Salam hormatly vatandaşlar. Şugun 2020 ýylyň 10-njy apreli hepdeniň pensiýa güni. Hormatly vatandaşlar, Ramadan bayramyňyz gutly bolsun. Bar musulmandary, biziň halkymyzy, Türkmenistanyň içinde daşyna ýaşap ýören halkymyzy biz Ramadan bayramyny gutlaýar. Şugun meň bilen gepleşikde ine Muhammed aga, Muhammed Düýelji, Koordinasiýon sentrynyň ýolbaşçysy gatnaşýar. Muhammed aga, salamu aleykum. Selamünaleyküm, aleykümselam. Selam vatandaşlar. Sağ olun Muhammed ağa şuraya gatnaşyp bize ýanky opposision hereketlere goşulyp Koordinasiýon sentri hökmüne siz ýanky her wagt öňde bizi ýaly görüşýäňiz durman bizi gaty minnettar size sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Hormatly vatandaşlar, ine şuňky biziň çykyşymyz biz düýün men ýolda bolan soň tehnik ýagdaýlar pes bolan soň biz dogry çykyş edilmedik. Ine şuň biz düýünkü çykyşymyzda el medal ýatsa size hem medaldy düşündirýär. Ine şuňky çykyşymyz Türkmenistanda Ramazan bayramy, bayram namazy nähil geçdi? Näme getirdi Türkmen halkyna? Gurbanyňly we Serdar ataly ogul ikisi näme etdiler şol ýanky Ramazan bayramy bolanyna? Ramazan bayramy bolanyna şular niýede gizlendiler, näme etdiler? Gelin şu barada gurrun edelim. Hormatly vatandaşlar, ine men Muhammed aga ruhsat berýän birinji bilen söz alaýyn. Kiçik ýanky Türkmenistandan alynan belgileri size okap bereyim. Türkmenistan'dan yaman köp adam bizimle haberleşti. Bir topar videolar uğrattı ve haişe diyorlar. Durmak yok Murad ağa, Muhammed ağa, durmak yok. Siz vaktini verilen, yerini verilen, kanunat bizdenip, yine şuraya görülüp eşitilmedik. Türkmenistan'ın halkı aktif, şunlukta. Öz hakkını korumanı, öz azatlığını korumanı, öz geleceğini korumanı. Yine şuraya zat bolup geçip otyr Türkmenistan'da. Gelin birek şu informasiýa seyret geçelim. Yine Türkmenistan'da geçirilen Ramazan bayram namazyna her wagt gelýän adamlardan 3-4 destek köp geldi. Men videoları görkezem häzir ýanky açyk informasiýa berip bir-birden videoları görkezem. Hatda Mary Lewap, Daşow, Balkan welaýatlarynyň adamlary Aşgabatda bizem Ramazan namazyna barjak diýip ýola çykdylar ýöne. Halkımızın ulu bölüğü Ramazan namazyna bardylar ve Mardan, Balkandan, Lewapdan, Daşowdan hem adamlar Aşgabatda geçmedin diýip ýanky ýol yapdylar. Hökümet ýol yapdy, polislaryň emhemen üstünden ýol yapdylar. Mardan ýanky ahala geç araçak gurbandydy postuny ine şol postun ýoluny yapdylar. Şo ýerden bize aktivistler habar berdiler. Surat video iwerin diýsem qiyni vermek diye polis emheme dogry ve şo ýerdäki polis emhelerim Mardaky, Lewapdaky, Daşowdaky, Balkandaky, Ahallaky polis we emheme işgärleri, ofitserler hiç kim tutup etmedi. Hiç kim ýa tutup akitmedi. Gaýtyp begenip şolar video düşürdiler hemme zatlary. Ine şo ýaly şolaryň begenip ine halk galýa biz halkyň tarapyna geçýär diýip aýtdylar. Dün eger hemme zat gurnoklu bolsa onunla mümkin biz yeňişimize ýeterdik ýöne. Biz Berdi Muhammed gelem bolsa ýok etýärdik. Ýok etýärdik. Ýuwaş-ýuwaşdan biz häzir Gelmedi. başlaýar, bad alyp başlaýar we şunu tamamlamaly. 3-4 ay galman tamamlanacak bolýar. Şoň üçin hormatly watandaşlar, siziň hemmeňize haýyş edýär. Biziň çykyş edýän videolarymyz bize hiç hype gerekkä. Paylaşın. Bizim aýdýan sözlerimiň mesajyny ýetirin halka. Her bir adam dinlemeli, özü netije almaly. Halk öňe çyksa, aýgytly adam ýaly, aýgytly adammy etmeli. Şu aýgytly adamyň kinosunda ýaly, şu eşekli, arabaly, ýa-ni näme bolsa öňe çykmaly. Wagty geldi. Biz bütün dünýä Türkmenistan kimdigini görmeli. Ine şu ýaly MHM polis ofitserleri gün aýdýar. Biz halkyň tarapyna biz geçýär. Harby gullugyň işgärleri, ofitserleri aýdýar. Halka aýdyň muradaga biz goşulamdyk. Bekrewedak spetsnaziýa biz goşuljak, biz halka garşy görüşjek. Biz halkyň öňünde jogapkärli, biz ikisam kezaba gulçuluk etjek. Bizem bizar bolduk. Kimi sorasaň bizar bolduk. Murada çalt ýok edildi, tamamlandy. Özlerem näme diýerler? Halk galyp başlasa biz özümi tutup
halkın eline verecek suud edin şolar. İksan kezzaby. Näçe adamlar öldü, näçe betbarçylyklar boldy, şolaryň sebäpleri. Şol iki ataly ogly ýa aýdýalar. Hormatly watandaşlar, ine şol Ramazan bayram namazyndan başla, düň ýa-ki günüdin prezident we onuň milli lideri, ýa Serdaryň milli lideri, kakasy Gurbanuly Berdimuhamedowlar gizlenip ýa-ki kabinet ministriniň içinde oturdular. Şolar şo ýerde kabinet ministrdaky işleyen vice-premier, ministrler, şördäki ýöneki işgärler, aparat prezident hemmen şörak gawap hiç kime telefon etmeler içere, telefonjan almalar, şöyle gawap oturdular. Nämçip şular bir iç daşyndan ýa-ki meçitlere öňe çykan adamlar jaň edip şolary öz tarapyna çekip olar goşulyp olaryň her ministrin öz ýa-ki nimeleri guluklar bar. Guluklar bilen goşulyp ýa bize garşy işlämesin diýip hiç kim şu gylyňydan bytnamadyn özüňizden bytnamaň oturuň şo ýerde diýip bular hatda ABD-niň dastavkasyny ýetirip berdiler. Şunu bytnamady ýaly. Ine ünsüriň ýa-naky basýan öz kollegalaryny basyp gıýgyrýan ijeni bazyny goýman kollegalaryna gorkup şolaram ýanyna saklap, olar da goýmat goýup, şolar hatda çöregine getirdiler. ABD. Oňa Atagariýew, Nazar Atagariýew bilen ýa-ki Hydyrow MHM-niň ýolbaşçysy we polis bölüminiň polis ministriniň ýolbaşçysy Hydyrowa ýumuş berilip şolar bytnamalar şordan diýip. Ünsüriň şu ýaly gozgalan bolanlar adamlar nimeden bular ministrler, vice-premier ýanyna saklar sebäbi şonuň üstü bilen ben ýa-ki ofiser polisleri öňe goýup ýa kerket bilýärse gatorka şo zatlardan. Ine şu ýaly kabinet ministrde şol gillenip oturdy. Ne Ramazan bayram namazyna bardylar, ne meçide bardylar, gorkdular. Halkyň galşyny ýa-ki görüp videolar alyp ýa-ki MHM'ler bular görkezýär, ondan beter bolupdylar. Şo wagtda näme diýerler? Raşid Merýedow üstünden Lavrowa jaň edýärler. Öldüler bizi aldılar gelip goşun iwerin ýa spesnaz iwerin diýip haýyş etdiler. Lavrov gün aýtdy. Biz özümiziň problemamyzy çözüp bilemdik. Biz uruş edip dur. Rossiýanyň içinde bar ýerde betbakçylyk, biz olary regulowka etip bilemdik. Hiç ýyly goşunam ýok, zadam ýok. Biz bundan beter masaraçylyga giri bilemdik. Öz problemaňyzy özüňiz çözüň diýip ýa-ki şuraya mesaj berdi. Raşid Merýedow we ýa-ki öz oglunyň milli lider Gurbanuly Serdar üçlü oturup maslahatlaşyp kabinet ministriniň ýa-ki adamlaryň ýygyna olar oturýar ýanyna şeýle ýürüýte halkyň içinde bir kicik bir halky ürkürer ýaly, halky gorkudar ýaly ýürüýte gep gurun ýaratjak bolýarlar häzir. Ine ol gep gurun manysy biz Rossiýa jaň etdik, Rossiýa gelýär, goşuny spesnaz alyp gelýär. Egerde halk galaýsa gün şolar atýar diýip ünsüriň. Halk öz istegi boýunça çykanlar, Ramazan bayramyna çykanlar, Ramazan namazyna çykanlar bular dönükli berip halka. Ilaytada Raşid Merýedow, FSB işgäri, ol Türkmenistanyň Rossiýa bolan ýa garaşlygyny dol berja edýär Rossiýa tarapyndan. Birzat bolsa Rossiýa kontakty gurbanly ýerine gün Raşid Merýedow girýär. Şul watan döňü Raşid Merýedow jaň edip biziň halkymyz satdy. Ýöne Rossiýa gollumady. Inni bul şul kezzap daşy işler ministriniň ýolbaşçysy Gurbanuly yaranjak bolup, iki tarapa yaranjak bolup bir tilki. Türkmenler tilki ödem. Men size gün aýdaýyn. Şeýle bir adamlar ürkürer ýaly bir tarih düzýär. Ine Rossiýa bize kömek edýär, goşunlar gelýär. Halka da ýaýratmaly MHM polislere aýdyp halk birden gozgalaýsa atylar ýa-ki fersap bolsun, gozgonmaň, ynanmaň, oňa ynanmaň, düýejäm Murat Gurbanova ynanmaň. Ine şular sizi ýa-ki uruşa salýar, sizi bular öldürjek bolýar. Zat diýip şuraya ýaýradalýyn da halky gorkudaly öňküse alyp şuraya gep ýaýradýar. Ynanmaň. Rossiýa jogap berdi. Biz gelemdik, bizim öz problemlerimizi ýetik. Ondan daşary ýa-ki meýdançasynda bizim hakymyz ýok. Bir tarap döwlet öz hakyny 3 günläp öz ýa garaşlygyny goramaly. 3 günden soň gora bilmese
onu halkara gurulmaları yüz tutup biler. Ine şoň üçin 3 günler hiç kimin Türkmenistana girmeye hakkı yoktur. Şoň üçin men size aýdýan. Biz galanmazda derrew opozisiýa gelip wagtlaýyn hökümet döredip bir ýam on üstüne hemme zatlary işläp düzdük. Şo ýerde yerli adamlar bilen wagtlaýyn hökümet döredip biz yglan etmeli. Demokratik opozisiýa geldi diýip yglan etsek şonu ve özümüz barıp şöyle dursak onu ne Rossiya goşunyny getirip spetsnazyny ne halkara gurulmalar ünsür gollar da bizi onun yani Birleşen Milletler'in özü gollar ve hiç kim getirtmer. Halkımızı atar ýaly. Halkımıza yankı dönüklük eder ýaly Raşid Meredov ýalyklary biz derrew gabawalar. Derrew tutars. Ine şu ýaly yankı kabinet ministrinin içinde zatlar bolup geçti. Ondaşından yürüyüp polis, emhemeler ve kabinet ministerdaki işleyen adamlar bize maglumat berýär. Şu iki atalı oğul prezident köşkünün aşağına 40 metr çoğunlukla bunkerler var. Onun iki çılkalgatı var. Biri yankı Gorunmak Ministrine göre birlikten baş prokuratura tarafa çıkılgalar var. Şo yerden çıkıp kaçarlar, sertap bolun deyip aýdýarlar. Polisler, emhime gulluklarının vekilleri gün aýdýar. Murada biz şulary syptyrjak biz şulary aljak da halkın eline verecek, halk öz suud etsin. Şun bar eden etdiligi üçin, bar konstitusiýany bozanlar üçin, bizim konstitusiýamyzy bozup diňe öz bähwidine işledenler üçin ve bar jinayetler üçin. Ine gysgaça aýtsam, ine şu ýaly Türkmenistana hadiseler bolup geçdi düýün günüň dowamında. Şoň üçin ataly oğul ne watan programasyna çykdy, ne Ramazan bayram namazyna bardy. Inni şu ýaly ýene bir zat aýtjak bolýan, ýene bir zat bolup geçdi. Gurbanyly mollalar, ahunlaryň imamlaryň üstünden düşýär häzir. Şu Gurhanyň içindäki hökümete degişli suralary ýyrtyp aýryň, halk okaýmasyn. Bize garşy şunu Gurhany görkezip ulanaýman, meçitlerde ýyrtyp aýryň şol sahypalar diýip aýtdy. O näil sahypalar? Adalatlyk, ýa-ni paça, hökümet halka kömek etmeli, onu berja etmeli haklaryny. Şu barada ýa-ni näil şoňa degişliräk maglumatlar bolsa, şolary ýa-ni ýyrtyp aýrýar. Ine bizim milli liderimiz şu ýaly hereketler edýär. Muhammed Ağa, söz sizden. Men videolar görkezip aýtjakmasyňyz ýa-da aýdyp olsaň men videolar görkezip. Men bir girişe daýlyyorum. Men bir vatandaşlarıma habar vereyim näme bolandygyny, hökümet näme çäreleri gördi, şunemedi. Vatandaşlar dün Türkmenistanyň hemme ýerine, Elaýtada, Aşgabatda biziň çağıran meçitlemede adamly ören köp geldi. Onun patwirjeniyeti suratla da var. Siz görüp bilersiňiz videoken TikTok'ta hada Murad Ağa da görkezler. Ýöne Türkmenistanyň telewideniyeti şonu görkezmedi, korkup görkezmedi. Biziň dünkü 10-njy çysladäki watan habarlara seredin. Birje suratam, birje agyz sözüm halk hakyna işat ýokdur. Birdan ören adamly köp geldi. Gelenler hemmesi esasen ýaş oglanlar, ayal gyzlar, çağalar bilen bilelikde geldi. 10 miňlerçe adam ähmetçiklere ýylandy. Näme netijesinde boldy? Biz şu Ramazana giren bäri iyiligi derli çykyş edip halky meçitlere, cuma namazyna, Eid-i Fitre gatnaşmagyna halkyň arasynda giňden ýaýratdy. Hemme ýerek ýaýrady. Halkam Türkiýeden giderler, zat ederler, hemmesi ýaş oglanlar, orta ýetden gelenler. Halk indi birda üýtgemegine garaşýar. Birda etjek bolýarlar. Ýöne ýurduň içinde bir ofitsialny razрешение alıp miting edip bolmadygy üçin, metbuat azatlyk bolmadygy üçin adamlar öz içinde özleri bilen gepleşýärler. Şol üçin birda etjek bolýarlar. Şu adam şoňa gawat geldi. Halk protest hökmünde meçitlere bardylar. Şol ýasny hemme köre de belli, şolaň şu takbarany diňe bir manasy var. Ben häzirki ýagdaýdan narzat edim. Indi hökümet näme etdi? Biziň hereketimiň öňüne geçjek boldy. Birinciden täze düzgünler girjek boldy. Imamlar bilen gepleşdiler.
mescide geriyen adamları hem de barlardan geçirip anamlı adamları yani hükümete karşı diğer adamları hükümete bize pasını diğer adamlara kartışka bereyli şon esasında mescitlere geldiler. Şu düzgünüm amamlı neçe yerde aittılar şu sonku bir hepten içinde. Şu önünden korkup bir geçiren çarelerinin biri. Amamla hem bilen gepleştiler. Eğer fikir ettiğin için burada tuğacı adamlar getirmeyen atlarına verin deyip. Bunu Azatlık Radyo'da aitti, Türkmenliği uzun verdi, emme yerde bu informasyon. İkinciden, mescitlerin teorilerini gözükçülüğü giyin ettiler. Kovtuzluk kulluğu, neme polisiye işgarları hemmesi kendi teorilerini aylaşıp böyle giyici onun şu tarzda düzürstü vardılar. Üçüncüden, mescitlerin içinde video kameralar koyverdiler. Daşınlar içinde hemmesinde video kameralar koyverdiler. Dördüncüden inni planlaştırıyorlar hadirki planları. Mescide girecek oradan metal tapıcı aparatları getirip koyacak oluyor. Hadir onun şu atla nemedik böyle çaresini görüp oturuyor. Onun hem muallimleri, uçaklı polisiyaları hem mecbur ettiler mektepte yığına geçirip okuçuları, muallimleri, ece kakaları çağırıp hiç yerde gurrun etmeyin, nerdaçılık belli etmeyin, hiç daha da katlaşmayın. Eğer birden geplarsanız nerdaçılık belli de biz sizin karşınızda cinayet iş kaldıracak deyip köp mekteplerde çareleri geçirdiler. Şunun hem ondan sonra bizim ön bir aktivistimiz vardı, ne diyeyim, muallim adı bilen, onu mecbur ettiler, öyüne varıp kahiş edip, gayrat et, ehleke Muhammed Murat çağırış etti, ay yaşlara aydın, şola yalan sözlüye, anamdan şolara berdi günümüz kovi, bizim yurdumuz bulaştıracak oluyor, şolanın gefinde kulak asman deyip bir iki söz onu da ayıttırdılar. Yani ne alace değil de ne edeceklerini bilen. Hükümet giyici unni aladası şunun ne? Şu çare ettirecek geldik. Bunun bulunak vatandaşlar. Seyredin. Şu hatta bir yurt esasen siyasi ütküş geçirecek oradan halka ayağa kalır. Halka ayağa kaldıracak oradan bir normal devletlerde miting geçirip oluyor, razreşeniye alıp protest geçirip oluyor, profsayuzla var, dürlü partiyeler var, metbuat azatlığı var, abiyavidet yerli, her topor öz ağdalarını can edip falan tağatta falan yerik bar diyerli protest geçiriyor. Normal mi? Konstitusiya boyunca edilmeli şu. Yani bu karamda da hem taraftan bizim kanun esasında verilen mümkünçülüğünü bizden alıyor. Şunun için İslamlık bir hareket edecekti oradan halkı nemetmeli bir yana yığınamalı. Ya çağırış edip getirmeli. Biz eğer üstadan çağırış edip falan yerik falan dağıttı bar dedik. Derru hem yerini blokat et yerli. Adamla gelip bilene gelenine nira varacağını bilene. Şunun için o biraz mümkün değil. O zaman biz ne ettik? Fikrettik ha mescitlere adamlar çağırıyorduk. Mescide parmağına bir peskelçilik verip bilmiyor. Eğer peskelçilik vereceğim olsa özü hemme adı bolya yani özüne köp diyan yetki. Bütün Müslüman devletler şuna karşılık görketçeğini görüp otilla. Sen eğer mescitte namaz okuman önüne geçecek olan mescitler ne için uğrayan ne için onu televizyonda görkediyen mescid açtık deyip. Şunun için ol mümkün ne? Şunun için adamla mescide barıp biliyor. İnni mescidin içine adamla yığınanta. Şu da orada meşmun adam yığınanta. Şu da dine halk bir hadise, bir zat bolsa adamın bir gep çıkarsa o vatandaşlar. Bizim vatandaşlarımız Türkiye'de közenip diyor. Öz yurduna gelip bilen. Men ecem şotada közenip diyor. Men kakam közenip diyor. Men oğlum elli olamazları anırdı bir anda barıp bilemem. Pasport problemi olur. Türkiye'de adar verip diyor. Orsiyette ehlike manyana. Biz özüne gidecek orada gidip bilem de okumanı uğrattık adamları oku regularını pul uğradık bilem de okucu deyip uğradan studentlerimiz gününü geçirecek olup cinayete baş koşmalı oluyorlar. Şu tadı ölüye, avarıya düşüp vuruluya, yenciliye biz şulardan doğru haber alıp bilem de biz ne etmiyoruz? Yurdun içinde. Yurdun içinde oradaki muğallardan aylıklarını veremez. O nemede neftada şolku materyallik neme için devlet işgarlarının aylığından tutuyor. Bir de zahmet çekiyor, işleyek, planlaştırıyor, bir aylığını da alır. Şöyle çöreci alır, neme alır. Onun birinin.
Binayli nemelere, yaşlılara, pensiyonerlere, şu April ayının aylığını veren aklı. Bundan hem gün mü olur mu? Hani sen hükümet yol başçısı olsan, neftten, gazdan gelen pulla hani 32 yıllar nereye gitti? Hani bir atçöt verin. Ey prezident, hadi sen aylığın neçe? Sen aylığın neçe? Aytan aylığın görket sen yaşayışın ne eline mi? Sen yegenliğin ne ettirip yolla? Triyet satıp böyle, arak satıp böyle falan. Hem de puculuk etken şöyle de gelip bir de azar veriyor. Senin polisiyeleriniz bir de gün verene. Bir işleyecek kolya. Ben özüm maşintayla olacak. Değil mi? Şu zatlar bir gelip aytti şu tadaki adamdan hem sen bile. Polisiye işgarlerim. Ken benkilo. Giyce unni fakirle eyle kovyarlı, beyle kovyarlı, ne maşgalası var, ne aylığını doğru veriyorlar. Cevabını koymanam yol başçılar, köy yerli, mecbur et yerli çağı. Onun günmelerin polisiye. Polisiyelerden arda. Onu da halkın hareketini gördü. Hem de yığınan şu botu. Şu tadı şu gurrumlu, parakatçılıklı ödü. Eline yaragamalana. Aynı dedi ona. Hiç de doğrula şu tadı. Biz gidecek geçtadan. Şunu cevap verince biz gidecek diye. Hükümet ne emez? Bütün dünyanın önüne gelip yarak olan vursun. Ortayadın bütün armiyasını yadırını yarak olan getirasın. Ne emesin duran kalk. Şu tadı oturun çağalara ne emesin? Hiç de dedik bilmiyor. Şol için devlet eğer biz mescitlerin töreğine borsak hiç de dedik. Şol için biz şunu bilip kalkıp mescitlere çağırır. Mescitlerin içinde biz bir şu zatla kuturarak idam mı? Biz halkın içinde şu gurrun yayrattık. Hem yer eşitli, inni bariyallı adamla öz arasında gurrun mescidine baraylı, mescide varsak ne edip olur? Ne için barmalı? Ne mi gurrun aytmalı? Biz hem mesin taliye. Daşında ahranı duran polisiyeler var. Ola da o bir de bekbak bollu aylım. Demirine gününü ece kakamız koymanı tüyo geldi. Öz komşumuzun yiyecek çöreğini doğrulav almalı. Bir kanunçuluk etmeli. Erti türmeye içeyim biliye. Benim şu halk burada etmiş olan hep mesela koşuluşu. Ayçak kolyanım eğer halk bir yana yığınanı bildi. Biz hem çeyreni görüyor. Şu tadı oturup palata vurup oturup da ta şunu kanunu yerine getiriyen, cevap veren şeyler aytın, öz eden işlerini açık versin. Şuna için gidecek. Çağalarımız getiriyen şey gidecek. Türkiye'deki zatları gelip gidip bilen kanun çıkarıp gidecek. Bolluk oturdu. Berdi Muhammed hiç de cevap verdi. Biz şuna şart verdik. Eğer amamla gelip şu halka koşul barışın karşısına gidecek oldu. Biz köp imamın karşısında Niyazov'un edişiyana das yolumuz var. Kıyılar zorlap durunu, haca gitmek için pul alarları, dürlü gep kurumlarını biz şu adeçeli yığınadık. Biz onları gerek yerini, özlerini verir, başarısı da halkın karşısında burada eder. Biz yani onun gerekli yerini, vaktinde ama önüne de koyuyorsunuz. Bizim aktivistlerimizde var görken, eğer etmeli şu tarzda bütün dünya çıkarıyor. Şunun için bizim mekanizmlarımız var. Hem hükümet yol başçıları, polisiyalar, kendilerinin iyi veren videoları var bize. Hükümet yol başçılarının emniyet yerleri. Biz hem de verir. Biz şunları takla koyuyoruz. Ne için? Gerek yerine, sen şunu etmesen şeydir. Şol için bizde hem mümkünçilik var vatandaşlar mescitlerin yanına yığınanmağa, şu tarzda protest geçirmeli. Yöne bir aydar haçınne, yöne şu adım etmeli barmalıyım. Dine barmalı, bollu. Muhammed ağa sağ olun köp berin düşündürüşüňize menin bir iki söz goşşak bolýan hormatly vatandaşlar iýde ýol ýok. Boldy. Men size öňüme aýtyp gelýän beýle ýazsagam, eýle ýazsagam, MHM bolsaňam, vice-premier bolsaňam, ministr bolsaňam, doktor bolsaňam, immigrant ýank bolsaňam, Türkmenistan taşlak giden adam bolsaňam, Türkmenistan daşynda migrant bolup işläp ýören bolsaňam, Türkmenistan'ın içinde küsünüp ya bay yaşa biznes edýän bolsaňam biziň çıkalgamyz ýok. Ataly ogul gitmeli. Türkmenistan'a böwüt salyp duran iki sany ataly ogul ýanky Gurban Uly we Serdar Berdimuhammedow gitmeli. Başga lazımyz ýok. Şoň üçin atlynyň bolunny ýatybillik 33 ýyl. Indi biz ahirki ýanky aýgytly ädimiz etmeli. Gelin videolara seyredelim. Türkmenistan'dan gelen videolar var. Käbiler TikTok'tan alınan videolar var. Gelin şolara seyredelim.
Nähili Türkmenistan'a Ramazan bayramına nähili adamlar çykdy. Ramazan bayram namazyna nähili adamlar geldi. Gelin şoları seyredelim. Elhamdülillah, summa elhamdülillah. Pardon, Bu bu video. Afganistan näke? Bu Afganistan'dan videosu bize geldi. Bu lel ine innik video. Allahu azze ve celle hemmemiz amel eylesin. Oradalarımızı kabul eylesin. Yurdumuz abad, ilimiz asuda, parahat yurdumuzun parahatlığı devam daim olsun. Halkımız, vatanımız için, yurdumuz için gizaha günüz armaniyadıma zahmet çeken milli liderimiz Hazar Qadamızın, kahraman hormatlı prezidentimiz Hazar Qadamız ferdarımızın ve devlet erkanlarımızın cemiyinin her birinin canlar sağ başlar dik olsun. Yurdumuz, vatanımız için alıp barayan işlerini Allah Teala ravaşlığı yar eylesin. Ayretin minnettarlık bildiresin eleyana bütün oradan başından sonuna daşarda yol gödөгçülük kulluğu var, şer'i işler ministerinin işgärleri var, hukukçuluk işgärleri, o tertip düzgünü sağlaşmaklığa kömek berýärler, olarman canlar sağ başlar dik bolsun. Ötön geçenlerini Allahu azze ve celle mağfiret eylesin, diýerlerini hidayet eylesin, maksat muratlarını hasıl eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alamin ve sallallahu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi. Brahmet. Muhammed ağa, ine şu moğollu kabinet ministerler kurulayan dağıttılar hadi mescitte. Hacı arkada ve hacı arkadalı hacı ferdar. Hani hacılar? Hani mescitteki yani hacı Murat, Din projada yok. deydi. Murat, şu Ülkede manlara dediğini dinin de- istat bilmeyenliği ve de birinciden olan hiç kayda hacı de. Ne için hacı de? Hacı olacak olsam sen kurban bayram kurbanlıkta 10 günde hacın hemme etmeli var. Şoları yerine getirmeli. Kalan vakti o umre değil ya. Ona hacı değil mi? Umre'dir ya. Bula hacı de. Bu akmaklığın häzir şu yalan söz bir direkt yallarçı kegebeşlikle. Bulan karşısında bizde hemmesinde bağ videolar. Bunları yeke görkeder. Yöne häzir vaktinde. Kalkçı tadı ayagallı önüne koyar ähneke. Ştada görkeder. Ştada hemme yerde yayradar diye. Han göreli çok imladı. Yo men bu şu yank Önüm KGB uğradan. Haydi KGB uğradan. Ama utunman mescitte Allah'dan dileyenler hacı arkada hiç vakt yankı kurbanlık tutmayan Ramazan tutmayan Ramazan bayrama gelmeyen hacı mene oraya hacı tanamam. Şol adama alkış var ne diye. Hacın yani arkadalı hacın oğlu hacı ferdar. Oğlum şoraya kezzap. Bunu barıp titulalka yani pulunu mu ne bilemem. Titulalka ya da ömrünü Ramazan tut görmedik. Neçe urup, arak içip, piv içip, gezip görenler eğer sizin neçiydiniz de hacı bolyan bolsa, onunla biz sizler hem çalışmalı bolýar. Beýnan tapda. Şoň üçin inni bir kelläňiz aýlan ýallaklığın o derejesine barmalar. Hormatly dindarlar. Sizin ýygyňyzda ýanky dindarlar dol beýtmeliler. Olur ýal bütün dünýä maskara bolmalyar. Gelin indiki video seyredelim. Hormatly vatandaşlar. Verip koýanlar zekat. Musulman bolmadykları zekat verip koýanlar. Zekat maly garip musulmanlaryň hakadygy zegatly musulman bolmadykları berilmez. Emma onlara sadaka beripdirler. Musulman bolmadyk gariplara sadaka berilýändir, sadaka düşýändir. Ýöne zekatdyr fitreden musulmanlara berilmez. Musulman gariplere ne? Yine, pardon, indiki video seyredelim. Hurmatly vatandaşlar, yine häzir Kuwait geçti. Kim musulman bolmaly, kim musulman däl. Yine men taňa ýakyndan çak bolýan ýalňyza biz gördük videoda bir topar adam geldi. İçi dolu, daşı dolu adamlardan hemmesi Ramazan bayramına geldi. Berekeler taňa ýakyndan indiki video seyredelim. Hurmatly vatandaşlar. سبيل الدموع سبيل مريح تلا هدايا
كي تستريح. Murada, Hmm. ben şu İran'ın en ulu ulamalarının birinin çıkışını görkedeyim. Ha, bir soru şunu ondan şoň geçer ýa. Öyle. Ya bolmasa häzir ýa-ki Aylarım yaşlısı, güllerim bayi, gider bollum bizden hoş aradayı. Nemirim üstünde cennetin tayi, gider bollum bizden hoş aradayı. Bar yersin, kadamın sağ. على جبين سعادتي ine Gurbanulyň gurnaýan çäresinden adamlar köp gelýär. Ýa-ki Merke şo Ramazan bayram namazynyň Ne hormatly dinleyijiler, bugün bayram namazyna geldi. Ne şu çepek çalýan ýaşul başlar. Ine imamyň kömekçisi gördü meni video düşürüp oturanyny. Göründü hemen. الجماعة باليمن وذن باي والغريب والخاصة والفقر والآمن والزاخر والكم والفنبol insanlar şu dünýäden beri cemaat gitjekdirmeli ýatdan çykarmaly ýa-da cemaat ملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Yine şu etraflarda nihayeli Ramazan bayram namazı geçiyor. Şunu gözü. Yine iyi devam edelim. قلم أنت فكما أبرت عنا بنيت المجد أدواد شدا. Hatta köçülürdü adamlar. Yani mescide tamam köçülürdü de adamlar bağ. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La Şu adamları şula yığılan hiç yana gitmeyen orta hiç kim istedi bilmiyor. Şula ne emediyse de şop olmalı oluyor. Elbette. يا رب العالمين الله الله صل على طه الأمين الله الله في كل وقت وحين. O sizin yaşlar diyen ne? Yaman köp yaşı olanlar çıkıptır. Şular da kanser gidecek deyip aydiyalar yaşı olanlar. Katoğu düşünüyor. Ya gelecek şolun ki. Men bir yaşları yılınacak olayan yine 18 hatta 12 yaştan başla yine 12 yaştan 35-40 yaşa çelli olanlar. Biz Türkmenistan azatlığı çıkarırız Muhammed Ağa kimi. Yani hem aktivistlerin Bütün kömekleri. halk bilen hem aktivistler bilen Halk bilen, aktivistler bilen. Hemmeler bilen biz hareket ederiz. Biz çıkarırız. Türkmenistan azat bu. Son siz Türkmenistan'a alıp gitmeli yolu. Siz yaşlar, siz yani hükümette işlep Türkmenistan siz alıp gitmeli. Ondan sizden son sizin çağlarınız yine şeyle etap gitmeli. Ol bir yere gelip bir adamı öldürüp kurbanlayalım kezzap gelip erteki gün yine de oğlunu koyup yani halka bu tarafta iki oğlum akılsız bir soğuk Türkmenistan dolandıracak olup Türkmenistan'a böğüt salıp Türkmenistan geleceğini yok edip on azat yolunu yok edip özüş yolunu yok edip beklep durur yolu. Yine böyle olmalılar. Kim gelse şov gelsin. Yönü yani 5 yıl bollu mu rolü başka bir yerine verdin. Yaşar gelsin. Yaşar akıtmeli Türkmenistan'ın ömrü. Ya bütün dünyada yaşar hareket ediyor. Yaşar gidiş böyle. Şunun için bizim borcumuz yine yaşlara yol vermek. Şunun için yaşlar gelecek sizinki Türkmenistan sizinki. Siz gelecek nesil. Siz her kıyımlamalı şu Türkmenistan azatlığı boyunca. Biz esası ömrümüzde yaşak tuturduk. Gelin videolar. Murada ben bir Kanada'ydı işte. Gözde vatandaşlar. Gördüm şu adamlar görüyorum ya. 10 milyonlarca adam bir yana yığınlanıyor. Hiçbir devlette şula yığınlanıp bir gidecek diye şula ayrı bilen yok. Şulan karşısında hiç vakt bu iş ulanıp olana. Ola terörist de. Ola eline yarağı yok. Ola şu yurdun grajdarları. Şola şu tadı oturan yerine biz İslam'ı yerine yetkençe hükümet yol başçıları üstaden gidecek diye şoları ayırmaklık hiç iyili mekanizmi yok. O zaman eğer şurada gitmeyen şu tadı otursalar bütün dünya cemiyetçiliğinin ünfem şu. Şunu yanak yardaydı hiçbir devletin koşuluşup bilmiyor. Türkiye devleti birinci ılgak geliye verdi Muhammed Aydar. Verdim şulara da at diyemem. Ben şolan isteğini kanaatlandır der. Bolli. Ortaya koşuluş yok orada hiç kim koşuluşturmaz. Tabi abi ortaya da eğer şu tak koşuluşsa bütün Türkmenler bile bütün ömür düşman olacağını biliyor. Şunun için ortaya da bu işi gelmeyen bizim şu tadaki yığınanan halkım ne biz ortaya dönen hiç yıl düşmanlığımız yok. Biz hiç devletle bile düşmanlığımız yok. Biz öz yurdumuzda dine
oğurluk etken adamları işten ayıracak oluyor. Kanunu hormat koymayan adamları işten ayıracak oluyor. Bir düzgünçülüğe yol veren adamları işten ayıracak oluyor. Bunun bizim talabımız şu. Biz açıklık, anıklık itleyek. Neftin, gazın pulu nire gitti? Gelin açıyordunu verin. Bunu şunları sen şu tadan emedikten sonra hiç kim bizim içeri işimize koşulmaya hem de devletim şu parakatçılıklı çözülmek için geliyor. O zaman en edecek zatları ayağım dira otursa da verdi Muhammed bir de azat ayla geçip gel onun ortaya dön İran'ın her devletten pristavitili otursun biz azat ayla geçiriyor. Şu karamdadan isteyelim mi ya istemeyelim? Kim saylağı katnaşıyor, ola gel katnaştın. Azat saylağı olan yurdun ıkbalını çözüyor. Şol için şu yığınağa barmaklık hem kişiye vacip. Eğer yurdun nimetecek olur. Bir burada. Ben Berdim Muhammed'e aytacak oluyor. Karamda da Berdim Muhammed. Ön 30 yıllar siz boş meydançada yeki özünüz oynadınız. Yeki özünüz eden dadınız ettiniz. Halkı kösediniz. Sizin 32 yıllar hareketinizin neticesinde bizim 32 yıllar yurdumuzun çiğ mal baylıklarını hemmesini siz dargattınız. Son neticesinde bizim yurdumuzun iktisadiyetini dargattınız. Bizim 1 milyondan uğrak halkımızı daşarı yurtlarda kösediniz. Çağaları ecelerinden ayırdınız. Maşgalaları bozdunuz. Çercevden kerler, lallar kuraması azatlık radiyetinde vardır. Türkmenistan'dan devletinden gerek yok deyip neçe arda yüz tuttuğu da şolara koğuş vermediği için daşarı yurtlu kuramalara yüz tutkuya, kahiş etkiye bize koğuş verin deyip. Siz şun yana karamdadaçılık ettiniz. İnni oyunculuk köfelli. Biz 3 yıllar hem şerti tayinladık. Siz ön daşarı yurtta histat etmeyen gereksiz pravazashitnikler önkü opozisiya partiyalan kömeğiyle siz hiç oyunsuz karşılıksız siz yurdun içinde ne edecek olsanız ettiniz. Yöne inni biz dörettik schemanı. İnni bir yolunu gördük. Hem adam tayinladık. Halk inni sizin önünüzde duruyor. Siz inni eden ettiliğinize cevap vermeli. İnni biz sizi yeke oynattırmıyor. Eğer siz halkın önüne ayak direp duracak olsanız siz ölürsünüz. Sizin cahiniz cehennemdir. Siz halkı tike tike eder. O Bayram Ali'nin içinde o Sancar Selçuklu devrinde bir adam dönüklü gözlerin için her bir yol var. Şu her kim geçenine şu tağda bir daşı, o tağuklaya bir daşı. Bir dönük adamın, yurduna hıyanet eden adamın mazarına şeyittirip şu adeçeliğine daş oklak geçiyor. Şol için sizden hem şon yanak girgenerler. Şol için siz eğer halkın etkilerine kanaatli üns verakadarına gitseniz halk bir topardadı gözünü yumar. Dine şonu gözünü tutun. Men dine şona açacak oluyor. Hükümet yolbaşçılar, beylekler, men müessese bilen, hemmesi halk bilen. Halk ayağa kaldı, halka koşuşuyorlar. Şol için şuna hiç samnibat edip oturma. Yöne biz bir yerden başlamanın uğrunu tapmanıyorduk. Inni uğrunu taptık mescitler. Mescitlere yığınan şey, şu tadına özümüz aydar, hem de kurumaçılıklı biz alıp varıyor. Halk şu tadan gitmeye, ta azat taylı geçecek. Ta siz gelip halkın önüne cevap verecek. Sağ olun Muhammed ağa. Gelin videonun yankı indik videoları seyredelim. Hormatly vatandaşlar. سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح. Est-ce que tu acceptes que je fracasse ton ordi contre? Sessiz kutlayın bayramı. Çünkü bazı evlerin namazdan dönen babası, bazı evlerin kahvaltı hazırlayan annesi olmayacak. Usulca kutlayın. Öksüzleri, yetimleri ağlatmayın. Yavrusunu kaybetmiş anaların, babaların yarasına tuz basmadan, canını acıtmadan, yüzüne
sesine, gülüşüne ve nefesine hasret kalanlar var. Usulca kutlayın. Men şu videoda näme görkezýän adamyň müçbörüni görýär ýaly. Näçe adam bardy, näme bardylar? Bardylarmy, barmadylar? Hemme zatlar görýär ýaly. Ine şu ýa-ni durly videolar görkezýär size. Aylarım yaşlısı, güllerim bayi, gider bollum bizden hoş aradayı. Zeminim üstünde cennetim tayi, gider bollum bizden hoş aradayı. Var yersin, kadamın sana, rahmetim affına yetirdim yana. Doğduğum odundan daş ettim sinam, gidip oldum bizden hoş arada. Aylarım yaşlısı, güllerim bayi, gider bollum bizden hoş aradayı. Zeminin üstünde cennetin tayi, gider bollum bizden hoş aradayı. Var yersin, kadamın sana, rahmetim gafsına yetirdin yana. Doğduğum odundan daş ettin sinam, gider bollum bizden hoş aradayı, gider bollum bizden. Ine hormatly vatandaşlar, men size görkezdim. Türkmenistanda nähili adamlar üýüşdi, ýa-ni meçitlere Ramazan bayramyna ine Türkmenistanyň halky öňe çykdy. Hormatly vatandaşlar, gelin seredeliň. Özüne hacı diýen arkada hacı ve onun arkadagy hacı, arkada serdar hacı näme etdiler şol iki gün? Şolar ýa-ni goşuldylarmy? Şoya Ramazan bayrama, Ramazan tutdularmy? Ramazan aýyna näme etdiler? Ramazan bayram günü näme etdiler? Ramazan ýa-ni namaz bayramyna bardylarmy? Gelin şoňa seredeliň. Ine onu bilmek üçin kyn mesele däl. Ine mysal üçin 9-na seredeliň. Pardon. Ine 9-na seredeliň. Näme etdiler şol iki sany? Gurbanyň bilen Serdar Berdimuhammedow. Hormatly prezidentimiz Gruziýanyň parlamentiniň ýol başlygy kanagatdan bilen berilen Onu da şahiri premier ministrine adetli sular ber Gurban Türkmenistan'ın üstünlükleri Ben durmuşa esenlen zerurda belirlenir. Ne taýýarlamak boýunça işleri goňulacak. prezident bilen. Wagt binalar, şoltana ýaşaýyş şaýlar. Sagy adamzat mirasynyň aýrylmaz bölegi hatap O yurdumyň harby hukuk goraýjylary, ferkerdeler, çar soýunçy harby gullukçylar, harby talipler gemde harby mekdebiň okuwçylary atdylar. Türkmenistanyň Gorulmak ministrliginiň merkez serkerdeler öýünde geçirilenir. Ünsürdüňizmi? Şo güni 9-na şol ertesi 10-njy aprellak boljak Ramazan bayramyny gorkup bul Gorulmak ministrde bir topar adamlar gutlaýar. Ýa-ni gutlap zwany berýär adedýär. Ýa-ni MHM polis serkerdeler arkamda durýar. Ýöne gurbanyň görünen o. Serdar bir sanduq şeklinde ýa kabinet ministrde oturun ýerine ine görünen o. Ine seredeliň 10-njy ýanwarda, pardon, 10-njy aprelde näme bolup geçdi? Ine 10-njy aprelde Onlar tarapyndan mukodes urada aýynyň 30 günläp agydyp beklenmeginiň tam ünsürin. Gene de Türkmenistanyň diktor dolandyrýar, ýa-da Vatan programasynyň diktory. Hiç tat bolup geçen ok, hiç şeýle reportaj ýok. Sebebi ýa-ni Gurbanyň bilen Serdar Berdimuhammedow kabinet ministriniň içinde ol otaj diýilýär, zaложник ýaly oturýarlar da ýanyna kabinet ministriniň wekillerini we şöyle işleyen adamlar, aparat prezidentiniň wekillerini şöyle hiç kime jam etdirmän, hiç tada goşturman saklaýar. Öýler hem zaложник, halkyň zaложнigi we ýanynaky ýa-ni wedipeli adamlar zaложник hökmünde saklaýar. Näme çip halkdan okýar. Hani
halk millidiri. Hani Hacı Mekke Medine bak gelip şöyle ayetler okap. Hani o triyeki giyeceğini turan Hacı. Hani giyeceğini pivört gören Serdar Hacı. Hani gelin seyredelim bağım şonu yok mu? bayram namazı okurlar. Halkamyzyň ruhy gymmatlyklaryna sarpa goýmak müňilliklaryň jümmüşinden gözbaş alyp gaýdýan baý hemde özbaşly medeniyetini hasa kämilleşdirmek. Şoňa görä-de hormatly prezidentimiz garaşsyda kemişleri bir tarap turup Yine şu öňde duranma bolla ýanky ýaş arzuwlara, şeýle-de pek niýetlere beslenýär. Şoňa görä kampus ýaşullar jemgyýet üçin ihlasy zähme çeken, döredýän we gurýan merdany halkymyzyň bagtýar durmuşyna gaýtaranmajak ügüşgün çaýjakdygyna Ine mufti Pekin paýhas ummany magşylyk duýgusyny döredjilik gajuk medeniýetiň aýrymyny böyle bolan mukaddes islam diýip aýyrtyp ulusar goýup halkyň taat ibadetini bir kendim derja etmekler üçin ähli mümkinçiler döredýän Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň gahrman yenide şu hemme zatları Türkmenistan halkyna edýän. Hiç zat edenok Türkmenistan halkyna öz arkadaş şäherini urýar. Ine muftam ýanky kabinet ministrdaky Elçapyan o yallaklar ýaly ine bulun bir yallak topara geçti. Türkmenistan'ın amamı Kudaya alacak oluyor. Awa. O näme bu Türkmenistan boldy? Näme şu Türkmenistan'da bir yaşap bilýär? Bu ýer Türkmenistan bize gerek gel. Sizin yaşaňyzyňyz gelýärmi şu ýer Türkmenistanda? Kezzapçylyk bilen yallaklyk bar ýerde. Hatda meçitdi. Näme gerek şu zatlar? Näme şonu aýtmasaň sen çykyp atýarlarmy? Elbetde ýok. Ramazan aýy. Ramazan ýanky bayram namazyny Allah'ın ýatlamaly. Berdi Muhammedowyň halky eden zady ýok, onu ýatlap öwüp durur ýaly. Onu sura aýdyp ýanky hemme adamlardan, gelen adamlardan ýanky aýat galdyranyň ýanky el galdyranyň şuň üçin diýer ýaly. Hiç asnaman ýok, hiç sebäp ýok. Hormat eýlýärsin, hormat haç arkadam hemde bedel ýolmana Hajar kada diýmeliň. Allah'ın alýar. Devam ettirip milli dert sorularımızı täzeden dikeltmekde, östürmekde. Yaşlar watan töjün sanperin ruhunu terbiýe geçirmekde. Sallallahu aleyhi ve sellem. Dinlemeli. Doğa dileklerini amsan tegorlyk En o şäherine Seyit Cemal edip temizlenýän hemde köňüllere nur dolýan urada aýyna beýik bir barın kelamy bolan mukaddes Kur'an-ı Kerim'e uýulyp dini adatdan berja edilmegi. Wagt mukaddes Kerim Kur'ana uýulyp diýä bolyn şu ýerde Kur'an öýüni ýatýarlar. Şu mukaddes Kerim Kur'any ýatlap Kur'an öýüni ýatýarlar. Kur'anyň bir hapazat kezzap onu hiç ýatlaman. Şu Allah'ın döreden Kur'anyň ýanyna oraya sözler aýtmaly. Sen hakyky mufti bolsaň ýa hakyky imam bolsaň. Şuna degişli men İran'dakini görkezeyim. Hani? Seyredin? Ahaleke. Şu adam, şu ahun Abdülhamid Mevlevi, İran'ın ul yukarı dereceli ahun. Mescidine varıp hükümet yoksa hemme adar varın beriye. Hükümete yüklenip şey diye. Siz eğer mazlumluğun hakkını zalimlerden alıp vermeseniz siz bir kanun niye? Siz dine kavat gelen yeriniz yok diye. Sizin borcunuz şunu etmeli. Halk eğer siz taylamasa, halkın meselesini çözmeseniz siz bir kanun otuyunuz diye. Aha kıygırı var ihtiyaç. Men güýjüm şu halkın güýjü diye. Şol üçin şu halk näme diýse men şonu size aýtýar. Çağasyny tutdular, şon vurdular, özüne azar berdiler. Ýöne du, näme üçin? Halk ýanyna. Halk bolýar. Ozan bağlar. Hudaýa da imany var. Hudaýym görüp otur. Şol üçin bilýär men güýjüm Hudaýdan. Hudaý bilýär hemden. A bizim muallimimiz Hudaýa alacak bolýar. Sebebi Hudaýa imanları yok. İmanı bar adam näme akliyetine akıl berdi Muhammed bir halkın malını, neftini, gazını satıp halkını aç kötep bir daşarıyor. Bilen atmış onu. Gözü görmüyor. Bilen atmış. Polisiyalı adamlar vurup elinden maşin pullarını alıp oturuyor. Gören akmadı. Banlisedekiler gören akmadı. Yankı kör
nemelen ýagdaýyny gören akmy, ýaşyly aýlyklaryny alyp bilen gören akmy şonu. Şol için ola bir iman, etiqady ýok adam, dinsiz adam, bir wejdan adam. Şol için olan bir soňuna yeter. Halk çotak näçe barsa mescitlere. Ozan mescide imam boljaklar halkın saglasiýetini almaly bolar. Halkın islegini kanatlandyrmaly bolar. Şol için mescide barmaklyk biz dinem arasalaşdyrmalydyr. Din ýolbaşçylaram halk bilen bolmagyna getirýär. Öň oyunçy ýokdy, öň şunu talep etýän ýokdy. Şol için ýokardan ola özleri belli. Men şol için aýtýan, boş meydançada eline pistolet gıýgyryp berdi, etjek işini edip berdi. Netdirtmer. Ne mescitlerde etdirder, ne ýurdun içinde etdirder. Dogry, Muhammed abi. Gelin ýygyna terdeliň ine 10 ýerine, ýagny şuň näme bolup geçdi Türkmenistanda? Ünsörün. Türkmenistanyň prezidentini gol çeken resminameler bilen Aşgabat işleri ministri. Ine olar şokdy. Ministrler parahaçylyk, Raşid Meredov o ýerde bu ýerde gurmanlyk ýokdur. Çaýçylmaga atlamak başlarymyzyň döwlet dinlemekde iýleşler başlanykda atnyň 3 dilim geçirilmediğinden hükmet Türk diýen kananyň taşaklaryny Hayra şunu koyma şu, sonundan problem etýärler. Eğer ünsörün hormatly vatandaşlar, bu ünsörün günne çıkış edip öýleriniň ýüzlerini Vatan habar programmasyna görkezip halkyň ýüregine düşen adamlar günne näçindir Ramazan bayram günü ondan öň bir gün, ondan soň bir gün şu ýitdi ýok şular. Çıkış eden ok, görünen ok, hiç de eden ok. Şu bizim diýişimiz ýaly kabinet ministrde hemmesini gap, zaложникta taplap, öýlerem halkyň zaложнигинен bolup, zaложник bolup, ýa-ni nemede oturýarlar kabinet ministrde. Öýne bilen oklar şu iki tane ataly ogul. Halkdan garaşmadylar şu ýaly, aktivistler, halkyň ýa-ni şu ýaly hereketlerine garaşmadylar. Şonuň üçin biz durmaly, her hepdede cuma günü biz mescitlere ýygnanmaly. Polis, MHM, harby gulluk, prokuratura işgärlerini aýdýan. Birinjiden sağ bolsun aýtjak. Şul geçirilen çärede hiç kimi arrest etmediler, hiç kim kellesini artmadylar. Bir topar polisler, bir topar MHM gulluklaryň adamlary, prokurorlar aýdýarlar, bilen bidar bolup, gaýtyp video düşürüp, ýa-ni videolar paýlaşýarlar. Şol ýaly halkyň tarapyna geçdiler. Inni halkyň eline hemme. Şu gün gurbanlygyny biz durýarmy? Ya ertir durýarmy? Suud edip biz azatlyga çykyp azat istendik şähere baryp gel, istendik döwlete baryp gel. Türkmenistanyň içinde istendik biznesini aç, istendik kreditini al. Konvertasiýa giýje günü azat durmuş. Beýleki Ýewropa, Amerika ösen döwletleriň durmuş ýaly. Bir azat durmuş. Haçan başlajagyna diňe halkyň ýa-ni eline we halkyň hereketi bilen bagly. Şonuň üçin hormatly vatandaşlar, biz herekete girdik halk bolup, inni durmak ýok. Her hepde cuma günü ýygnanyň mescitlere cuma namazyna. Şo ýerde halk bolup, ýa-ni suralar, ayatlar bilmeden barmaly şo ýerde. Öwrenmeli, üýşmeli cuma günü. Görkezin biziň köpdügmedi. Hem mescitler arsalar, gatol diýen Muhammed ağa, mescitleri çezaýyň temeli. Biz ahlak taýdan gaçdyk, ruh taýdan gaçdyk. Indi biz ruhlarymyzy, hakyky türkmen ruhlarymyzy galdyrmaly. Mescitleriň içinde, daşynda da, hökümetiň içinde de, halkyň içinde de hem ýerde. Biz şonu etmesek, biz izgoý halk, ýa-ni iň zulüm halk bolarys. Bir zulümçilik ýolunda halky dolandyrsa, şol halky zulüme getirip, halkdan zulüm ýasýar. Şoňa barmaly. Çağlarymyzam, özümizem, geleceğimizem şoňa barmasyn. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, hereket dowam edýär. Her cuma günü cuma namazyna baryp özüňiziň bardygyňyzy görkezin. Biz size aýdar, ýygnanyş başlaryna aýdar. Şu günden başlap mescitlerden çykmaly, durmaly, talap şeýle. Şo wagtda hökümet işgärlerini galdyrýar, şo wagtda polisler galdyrýar, hemmesini galdyrýar. Bir gerekde bilen baryp meseleni çözer. Ine umumy skema şuraya plan bizim planlaşdyrýan planymyz beýle. Detallaryny ýuwaş-ýuwaş size aýdar durursa, size ýetirir.
Muhammed ağa, ine sözü sizden, ine egerde jemlesek, ine şuryaly biz halkymyzy Ramazan bayram namazyna çağırdyk. Biz çağırmasam halk barýady ýöne, biz bir näçe maksatlary şoňa baglaşdyryp hemmesini çağırdyk. Elbetde bir topar aktivistler dürlü vilayetlerden bardylar Aşgabatda. Şöyle video, surat çekip bize iyi verdiler. Şöyle bize can edip videoda urködüler. Ine marada serdin adamlar köp bardylar. Ýöne şuň içinde kim emheme, kim polis, ýa-ki grajdanlyk biz bilemdi. Gönlün biz çıkış et bilemdi diýip aýtdylar. Muhammed ağa, söz sizden. Aydın söz sizden. Benden mi bolýar? Bende vatandaşlar yan Murad ağaň aýdyşýany bir zat bar. Biz mescitlere çağırdık. Indi belli bir derecede öýleri geldi. Odan bizim aktivistlerimiz hem aňarda hemmiz jamta boldum. Hereket etdiler. Bizim videolarymyzy ýaýratdylar. Teredim. Bizim videolarymyzy bärsinden 5000 adam görýär şunu. 5000 adam görse 5000 adamın 10 adamı hiç olmanı şu gurrun ýaýratýar. Aýtýar. Eýem 50.000 adam. 50.000 adam şu gepi, şu aýtýan ideýany oturup oýlansa, şu bolýarmy, bolmaýarmy? Şular etjek bolýar, bolmaýar. Şu pikir etmeginiň özü adamlary inisiatiwan boljakmy, bolmajakmy herekete getirýär. Ondan başgalaryna aýdyp başlaýar. Ondan hakykatdan görse, innem gördüler. Adamlar bardy. 15.000, 20.000 adam bir ýaňa ýyglandy. Hiç bir partiye dünyanın yüzünde revolüsiye ederler. Şunu yanak adam yığınat bilen akla. Şunu ediben bilen akla. Göğüne bir arkayın yığınat. Arkayın hiç kurumsuz. Mescide var diye bardılar. İnni şu atın peydası ne? Adamın kellesinde pişirmeli. Biz şunu adamla oylanışıp başlaya. Doğusuna dengduşuna aytya. Her kim kıyınçılığını dile getirip başlaya. Şu etçek olyanlar çından doğru mu işle şu yurt şun haramda adalı ihtiyanı işi doğru mu ne doğru mu üstüne fikir et yani. Nece köp fikir etti şun neyle ayrımalığına gelip get yerler. O zaman en amatlı olan bizim aytyanımız borda eyyem geliyor şuna da katnaşıyor. Şimdi hükümetin içindeki işgarlığına hükümetin bizim hareketimin önüne geçecek olan çare görüyor. Birinci o akmakla görüyen çaresi ne mi? Polisiyalara, kendilerine azar veriyor, barın mescitleri korar. Moğollara da azar verir. Ona da peydası yok. Yönü onu da fikir edip başlıyor. Hem için hükümet bize aydıp başladı. Zor mescitlerin yani. Burada bolcuk oluyor. Значит, hükümet korkuyor. Polisiya da, hükümet işgalleri hemimiz biliyor. Hükümet korkuyor yani. Eğer kanunu işlep oturan olsa, düzgün yerine getirip oturan olsa, oğurluk etmeyen olsa, ne mi de korkmak gerek halkın yığınan yani. Halka barayım aydamalı, o ben arastık, o siz söyleyen, siz için etkiyen, ne mi dediğiniz, edeğin yağmalı. Bu ne mi mesela bir şey diyor. Buna korkuyor. O zaman hükümet işgaller biliyor, korkuyor. Значит, burada bolcuk oluyor. Hem kellerini oylanışıp, ol ayağına aytıyor, doğusuna aytıyor, iş yerlerine birini oylanışıp başlıyor. O zaman birden halk duradı, biz ne etmeli, fikir edip başlayalım. Bizim efirlerimiz aytıyor. Her bizim polisiye şu an bizim efirimiz varsa ola oylanıyor. Şunun aytıyor doğru mu ya ne doğru mu? Halk közeniyem közenmeyem. Bir düzgünçülük hükümette bağım yok. Berdi Muhammed'de şunun oturuşu kanuni mi kanuni dem. Yurt tağlayam tağlamayam. Şeyle bol mu ya bol millen vapşı devlet diyenim. Oylanış baş. Ne çok oylanışsa o haramdadalardan övler daşlaşıp başlıyor. O zaman şunun övleri moment gözlüyor. Halk ayağı kalasa men ne etmeli? Eyyem öz pozisyonu belli edip başlıyor. Biz ne şunu? Halkın içinde adamın kellesini pişirip başlasak şunu. Şonca da biz parakatçılıklı hükümeti ütködük biliyor. Yani bize koşulayan hükümet işgalinin tanı köpeliyor. Şonun için biz şunun üstünde hem de vatandaşlarımızı etken karşımız şu gururumları yayradım. Şu videoları yayradım. Senin oturun borcunuz. Hiç kıyınçılığı yok. Şunu gördün mü? Eğer 10 adamı 20 adamı uğrat. Bolli. Eğer gönlüne de yarayan buldu. Eğer yok verdim bunu kovduysa istat etmem. Oturuyorum. Onlardan bir de istat gerekli. Yöne vatanını ütközecek olsa
vatanını söyleyen oldu. İndemeyle kösenecekler oldu. Studentler daşarı yurtta kösenmeyen okuyacak oldu da. Yurduna arkayın gidip gelip gelecek oldu. Yurduna arkayın viziyat kasıp işlep, dastoyun ağlıp işleyecek oldu. Onu yayradım. Daşarı yurttakili inni men kul olup görmeyin. Bu vatanıma çağlam var. Onu yayradım. Onu şu soğağı işte. Öz çağan için et ya. Özün için et ya. Öz geldiğin için et. Şol için şu videoları yayradım. Biz şu neyse çalıp yayradı verse. Şonça bir halkın kellesini neyme etmeli pişirer. Yenilen hükümetten karandağdalardan dinar. Neyse köp yayrattak hükümetin içindeki adamlar. Bir tarafa bize koşulmağı özlerini tayin olup otururlar. Daşarı yurt devletle de şu videoları köp yayratsak onu da görüyorsun. Hemmet görür. Pasorların işleri şu videoları görmek. Halk şunu neyse köp görse, şunu köp layık koyularını görse, erteki günü yurdun içinde bir daha çık bolasa, pasorlu devlete davet edip başını dat diye. Şu halkın isteği şudur. Kanunu yol bilen isteye. Kanunu yol bilen yurdu yutgeçecek oluyor. Bula terörist değil. Bula bomba koyacak olana. Bula senden etmeli adını soracak oluyor. Adat taylığı geçir. Edeni işine cevap ver. Düzgünçülüğü, kanunu yerine getir. Bolli. Daşarı yurtta öz vatandaşlarına iyi çık. Bolli şunu talep et ya. Şundan başka onu sen şunu etmeli. Sen bütün dünyada men Türkmen devletinin pristavitiliği, adat taylığı geçirdim. Adam oğullardaki gol çektin mi? Onu yerine getir. Sen yerine getirmeli. Günün şunun. Halk ola yığınan ne? Ola oti, onu yerine getir. Öne hiç kimsesin çıkaranak hem de kişiradi diyedim. Apozisiyede sesin çıkaranak. Ola da işte eden hakkı. Yöne bun ahlike. Ahlike oti illa ştada. Ştada oti şoları okatan. Birinin edecek olayan bu vatandaş. Şol için şu videonu giyinden yayradım. Giyinden yayradım. Layık koyup. Adam oturup fikir edin. Dine fikir edin. Bizim aytyanında doğru mu ya ne doğru mu? Ne için çalt etti. Çaltım şu karangadalardan değil. Ben odan burada yeni bir şol muallim bazı bizim aktivistimiz şu hakkında. Onu ayratin neme gurun edelim Muhammed'e onu barında olacak. Bol. Hürmetli vatandaşlar, ine şu yerde bir vatandaşımız bu soru verdi. Ben şunu görkezeyim. Murada şol vakt protest bolmadığının sebebini aytsanız. Hürmetli vatandaşlar, biz Muhammed Ağa'nın bir netije gelip ya bir zat ködülecek bolsak, müngedek ölçep, müngedek yani analiz edip çözüp alýar. Biz yöne barın edin eyle beyle o zatları işlenin. Birden adımdan yuwaş-yuwaşdan yöne gıýytka wagtda biz adamları çıkararız. Eger de biz hawa üýüşünde gidin diýen bolsak, bir topar organizowany ýagny gurmaçylykly däl hereketler boldy. Bir gedekde bular ýanky gurbanlygy ýatyrardy we halk ýene bir näçe yani çenem bilmerdiler. Hawa. Şoň üçin şu zatlar gurmaçylyk gitmeli. Biz başladyk inni sypdyrmaýar. Ahirki nokodumuz gurbanlyk bayramy. Eger berdi Muhammed gelen mi oldu şota? Onu bir zatlar ederdik. Onu ederdiler. Yöne merf yok on yanına barınça doğru düşünün. Hemme zat beýle bir ansat değil. Onun bunkeri var. Bunkerin içine giriyor. Bunkerin önünde tanklar var. Bir topar zatlar var. Hemme zatı biz yani ölçep, iýder, bilip, yuwaş-yuwaşdan öňüne alıp halk köselmedi yani. Halk gırılmadı yani. Halk yani biýüne ölmedi yani. Bir topar bet başyny öňüne alıp biz Fransuzlar şeyle diye. Fines chirurgikal. Yani chirurgikski iýinçe ýollan biz halky eltmeli. Şoýa biz pikir edýär. Biz başda diýdik. Biz kuş oýnaýar. Biz Gurbanly Berdimuhammedow ýaly arak içip, neşe çekip, keyip çekip, no. Bizde güýç al. Biz kuş oýnar. Kuş oýnap gitýär Berdimuhammedowlar. Bir sowatlary. Şoň üçin halk güýjünden ýança biz kuş oýnamaly. Halk güýjünden mi? Tank ýalbar bak etmeli. Ýeňşi. Ine şu ýaly. Biz mundan beterem düşünüp biljek häzir wagt ýok. Hormatly vatandaşlar, sabırly bolun, ýöne hereketde bolun. Biz öz ýeňişimize ynanmaly. Ýeňiş biziň el ýeterlik ulyňlykda dur häzir ýeňişimiz. Şonu almaly. Ine ýanky halkdan umydyny açan adamlar ýüzlenýär. 3 ýyl mundan boldy.
Yanımızda mı? Biz protest başladık Türkmenistan'da. DVT Halk Hareketi Türkmenistan'da birinci ofisialna protest edip adamlar çıkardı. O yerde bir yerde adamlar çıktı. Boy verilen Berlin'in nokotları barmakta baranla korktu daşından görüp bir de canı diye. Hiç kim yok ha durmayın. Bunu baryalar yani hiç kim birinci olup orta çıkan. Yanımızda oldu. Indi häzirki şondan soň biz 3 ýyllap işledik. Halkymyzyň üstünden, halkymyzdan jemgyýet ýasap, bilimler berip, polisiň, emhemäň, şerket gullum, harby gullum, çynowniklaryň üstüne işläp, düşündürişler geçirip, gürleşip, ýa-ni şuna geldik. Häzirki güne hemmeler garşy Gurbanyň intizary. O wagtlar 3 ýyl mundan olar. Muny golýan köpdi. Kezapçylyk dedi. Häzir hemmeler düşdi. Hemmeler halk öňe çyksa, halkyň ýerine arkada aýal çykjagyna taýar. Indi faýda ber. Mümkin 10 minutdan bolar, mümkin ýa-ni 3 günden bolar, bize bagly. Görýän nähili üýtgedi, halkyň aňy üýtgedi. Halkyň aňyna rewolýusiýa geçdi. Şoň üçin Gurbanyň emheme bilen ýygnaklar geçirip, Gurbanow nähili ýa-ni halkyň pikirini çalyşýar. Näme diýär bul? Yani dip sorular bize karşı görüşüyor. Muhammed Ağa karşı. Biz halka bilimler veriyoruz. Biz halka hakikata ediyoruz. Biz halka yani kanunları, halkar kanunları, beylik devletleri ne ilgili halkar kanunları işte ne yapmış Türkmenistan'da işler noktayıp şu zatları düşünürlerse halkın göz açılıyor. Hiç yerde şu zatlar ayrılanıyor. Türkmen Vatan Programı'nda dine kurban oluyor. Hacar kadar arkadağı hacı, hacar kadar alavali terdar, yine bir topar gulun eşitmeyecek zatlarına bütün dünya maskar oluyor. Anladın? Şoň üçin vakti geldi. Muhammed Ağa doğru aytdy. Türkmenistan'ın içindekilerine haýyş. Videolar paylaşın. Videoları ýazyp öz aranızda her türlü usullar bilen paylaşın. Her cuma namazyna goňşularyňyz bilen bilegidin. Ýek özüňiz gitmeň. Ýanyňyzdan 1, 2, 5, 10 adam alyp gidin. Köçe gidin. Görkezin. İçine namaz okuyanlar näme bir 30-40 minutdur da. Daşynda durun namaz okap bilmeýänler. Şolara garaşyp şolara gollawçylyk berin. Sizin bardyňyz, sen şolara gol ýanyňyzda. Üýşüň mescidiň daşyna. Mescidiň daşyna seni elinden tutup alyp gitjek ýokdur. Şoň üçin hormatly watandaşlar, ýadymyzdan çykarmalylar. Her cuma günü cuma namazyna barmaly. Halk bol. İşleyen bolsaň, polis bolsaň, emheme bolsaň, hemme zatlaryny taşlap barmaly. Halka öz wepalyny görkezmeli. Halky bolmaly. Onda biz bir halk, bir bütüw halk, onda biz hakyky halk. Bolmasa halkymyzdan öz identifikasiýasyny ýitirip otyr. Görýäňiz mescitlerde mollan ýa müftiň aýan zatdyr. Allah'ın sözlerini, Kur'an'ın sözlerini aydan oğul. Öz kirlisinden fantaziyasyny ulanıp arkadağı şöhret ýaşaýarlar. Maskaraçylyk. Bunu da başka yurtlarda dinçiler işte üstümüzden vurarlar. Öňe gülüp ýörler. Indi bes etmeli. Murat, Çerjewde Kronika Türkmenistan'da var. İki tane oğlu urşya biri bilen. Odan biri onu vurýar, balnisa düşýär. Odan ay polisiýa alyp gitýär gara bilen dawaly näme? Bir biznese gurupdurlar imamlygy. Indi imam mescitlerde olu bir ölenne jaylamaly, cinada çykmaly, şol üçin pul alýardy da. Bular şol üçin bir dawa edip ber. Bunu Hudaý bilen işi ýok. Bunu kim pul alacak bilsinler. Şol üçin şol ýanyp mollalardan dinmek üçin adamda barsa o da hakyky halkyň içinden çıkan imamlarym taýlabiler. Doğru diýär Muhammed Ağa. Hormatly watandaşlar, ine bizim gowy pursatymyz elimizden gitdi. Ýok. Bizim pursatymyzdan pursat elimizden giden näler? Ne men kakymyň gowy aýdan sözleri bar. Hiç wagt ýadymdan çykarjakka. Oğlum, durmuş ýol bir ýoldur. Ýanynda alma miwesi, şepdali miwesi geçenine ýanyndan geçdi. Ýa bak durkan. İýde urup çekilip aljak bolma diýe. Öňde bardyr. Hükman alma miwesen çykar, alma da çykar, şepdalam çykar, başga datlarym çykar. Diýmek mümkinçilikler çykar. Mümkinçilik her wagtdan bar. Inanyň, her wagt bar.
Bir geç Döredör. bir geç deyip biz yankı izimize öwrülmeli. Biz öňe ýürmeli. Yol ýöreninki. Dursak hiç takmam. Yine durduk. Hükmede ınanıp, yol başına ınanıp durduk. Bular näme yol başına? Bular bir-birini öldürüp gelip kezaplık devam eden yol başına. Biz saylamadı onu. Biz şolun Türkmenistan'a yaşamada menen doýmaýdy. Zaman menen o. Şoň üçin biz öz bir Türkmenistan'ı görmeli. Ýalňy videoda gördüňizmi? Gow oglanjyklar, ýaş oglanlar Türkmenistan'a geljek şolar, geljek nesilimiz. Şolar zaýylmaka doly. Biz Türkmenistan'ı elimize almaly. Halk bolup dolandyrmaly. Halk bolup dolandyrmaly. Prezident hem halk bolmaly. Biz saylamaly. Kimi saylasak şo bolmaly. Biz parlament saylamaly. Kimi saylasak şo bolmaly. Biz welaýat hekimi saylamaly. Ol Maryň hekimi Türkmen Gurbangulyň tarapyndan bellenmeli. Mar halk saylamaly. Lewap hekimi Lewap halk saylamaly. Şonu ol Lewap halkyna hyzmat eder. Daşow halky Daşow hekimi öz saylamaly. Şonu Daşow'un hekimi yani halka hyzmat eder. Balkanam şeýle, ahalym şeýle. Indi men marlara bir zat diýjek bolýan. Öňden bäri men eşitip gelýän kabinet ministriniň içinde Gurbanguly ofitsial aýdýar. Marlar getirmeli hükümet yol başlygyna. Kabinet ministri hiç ýere. Näçip bular derrew basyp alýar hükümetdi. Gorkýar marlardan. Şoň üçin sizden vekil ýokdur kabinet ministrinde. Sizin vekillerinizden gorkýar marlary getirmeýär. Marlar gatyty. Söwda öktü. Yani dünya garaşy gaty giň we öktü we çuň. Bizim halkymyň içinde söwda uğruna söwda diýmek hemme zatlar hasaplap öňe seredip hereket etmekde topor bolup ýa halk bolup marlar öňdedir. Sizi şeýle Gurbanguly kempi diýär. Näçe siz ýol başy bolmaly? Men ýadymda men kakam bilen kabinet ministri baranna kakamyň dosty Ata Çarıç wady. Niyazowyň ornmasary. Şöyle baranna şoňa men gürleşenle şol marlardan men şoňa ýanky söwgüm ýanky döredi. Şurýaly wezipeli, şurýaly arasda adalatly döwlet akyp diýär men gowunum şoňa. Men günaýdyn. Şu çakaçyl şoň ýüz geçpi, şoň sesi gulumda janlanýar. Şurýaly döwlet üçin aýdan sözleri gata adalatly ýanky ýüregime girdi. Aýdan sözleri, aýdan zatlary, halk üçin edýän işleri gaty ýüregime degdi. Çyny bilen gurulýar, çyny bilen aýdýar. Şo wagty Türkmen maşymyz, atamyz, ýaşadyn Gurbanguly, ýaşadyn arkada, ýaşadyn planda diýilýän sözi ýokdy. Ine ýol başylar. Şurýaly ýol başy bolmasa, şuňky çykyşymyz bizim başgaça boldy. Biz çykyp diňe öwer durardyk. Biz Türkmenistan üçin bütün dünya cemiyetinde ýaky diňe ýaradar durardyk. Ine seredim. Oraya da gahalmady. İki tane kezzap, ondan öň başga bir kezzap Türkmen maşatly, Klişkaly. Türkmenistan'ın hükümetini, Türkmenistan'ın cemiyetini, Türkmenistan'ın halkyny ahlak daýdan gaçyryp, Türkmenistan'ın geljegini ýok edip, katastrofa eltip, şu durmuşa bizi getirdi. Bu aklyňa sygjak zatlar. Şunça baýlykly Türkmenistan'dan 45% iň işläbilýän, işläbilýän halky daşyna gelip işläp günni görýär. Bu bir maskaraçylyk. Şu zatlar ýok bolmaly. Türkmen döwüşini açyp gelmeli Türkmenistan içinde. Türkmenistan'ın istenlik grajdany, istenlik hakyny talap edip, istenlik hakyny dolu ýagdaýda berjay edilip durmaly. Ine o Türkmenistan, o döwlet diýilýär. Şu zatlar bolmasa döwletem ýok. Döwletiň içinde halk üçin gurulan döwlet, eger halk üçin işlemese döwlet ýok. Bizim döwletimiz, ýagny hökümetimiz diňe Gurbanguly serdar üçin işleýär. Hatda mollalarymyz ondan döwlet boldy. O döwlet Türkmeniňki däl. O döwlet iksan kezzapky. Şoň daşyna üýşen kezzapky. Men bir şul ýanky geçirilen Ramazan bayram namazy we Ramazan bayramy bir daha da gözüm açdy. Şoň kunna hatda prokurorlaryň taýar. Şorum halkyň tarapyna geçecek. MHM'nin 60%, polisiň 80%-den gowraklary,
Harwulun 100% golay adamlary halkyň tarapyna geçecek. Hatta Bekri ve de spesial alamaydı. Biz halkı ellemez. Gurbanyň kezan üçin janymyzdan mahrum etmez. Biz halk üçin durursam, yani talk gelýän bolsa biz birinji bökörsi baýýalar. Şu derece näil geldik? Giýje uny çykyş edip, giýje uny halkymyzy inandyryp, giýje uny halkymyza ýanky ýol görkezip, ine şu geldik. Şu Burada men bir koşayın gepiniň ýankyny bana. Ruhsat berjek mi? Aydın. Gönde vatandaşlar şu ken be neme diýeni bir da bağlı bizim hareketimize. Ola hükümet taraftan bir kanun boyunca etmeli zatları var. Şol için eğer biz aýratyn o taada bu taada hareket etdik, ola da hemije bizim karşımıza ederler. Şol için haramdadalar hemme hareket etkenler biz yaragalayla elmede granitçadan bir düdün geçip pırda edeyli, bombaya arda eyli, bir kanun hareketlere baş koşaylı ondan bizi şol hükümetin içinde işleyen adamlar bilen biz tutturla, kurturla azar verdik. Göğüne biz metçide varıp münglep adamla şu tadı oturdu. Hiç tat yok. Ne plakat var, hiç tat. Yine biz hükümet kanunçuluğu yerine getirdik. Özbekistan devleti yanak, şu haramdadeli eğer şu an öz çağalarından halat edecek oldu. Şu iyice oturup da kol çekmeli kanunu Özbekistan'ın devleti yanak daşarı yurttaki imigrantları hem pul bilen üçün etmeli, den derecede şert öğretmeli, yurduna kayıtmanı etmeli, şolak çıkar Mehmet yanak, eyyem düzgün şun kol çekti, hem gayretmeli, hakikatte de amala aşık. Biz eğer vatandaşlar, eğer biz halk bolup, parakatçılıklı bir yerde oturup, münglep adamla otursa, hükümetin içindeki işleyen, kovtuluk, üpçün etken korumalan hiç haydi halkının karşısına gitmeye. Ona hatta daşarı yurtlu pasolstvu aladı, ruhsatın vermeye benim karşıma hareket etme. Şol için hem mübarek hem kırdı. Yeke bay kırdı adamlar. Yöne adamda bir meydana yığınanandan sonra onlar kırıbilmedi. Ola ortaya GKÇP olanlar Beyli Dom'un önüne Yeltsin, Hazbullatov, Rutskoy'dan balonlar bar yok yığınanan 5 adam. Nemele ödüm perevarot bolan. Tankladı yöne halkın karşısında bir okam atmadı. Şol için var hemme hükümet yolbaşçıları biliyor. Eğer halk parakatçılıkla bir yana yığınanıp, bir yerde yığınanıp, bir işleri beyan etmeli, hükümetten talep etmeli, hükümet cevapkar işgarlar gelip de cevap verme. Eğer cevap vermede gidecek, olur zorluğun ayrı vermeye, atvan vermeye, vurup yenci vermeye. Aşkabatın içinde de hemme pasolstvu alıba. Bir de hem şunu giyindin dünya yayradı otuyor. Daşar yurtta aktivistler ba. Gönü Türkmenistan'ın ekip olayan da şu sekund, şu momentinde bir daşar yurda geçirip biliyor. Şunun için bir şu atlam. Hemme şartları dörettik. Halkın hareketini kollamak için, halkı korumak için, polisiyeler, şoğla demirlerdi, polisiyeler özleriyle işleşiyor. Kanunu yol götüyor. Biz şoları korap bilir yani. Şolara zat dimer yani. Birinin burnundan kan kayıtmar yani. Şunun için biz hem medadi teşekkürün analiz etiyor, cikmecik analiz etiyor, yollarını götüyor, önünden adamların psikikasını tayinliyor. İyi bollu. Şunun için adamların etmeli daha şu videolarımız giyinden yayratmalı, mescitlere Cuma namazına var. Gattor aýdýan, ine marlar boýunça men ýene bir gerek aýtjak bolýan. Göktepe galatynyň urşunda ýaly. Marlar üýüşüp ahaly Aşgabat tarap ýürejek boldular. Şo ýerde ýanky men aýtdym, ýürütip post bar, şo postda sakladylar şolary. Şo ýaly marlar aktiv. Mara welaýatyna Türkmenistanyň 60-70% büdjeti dolýar Mara welaýatynyň. Gady diýe halky näil ýaşaýar. Näçe marlar daşarda ýanky Türkmenistanyň daşyna gul bolup ýaşaýar. Näçe olaň baý topragyndan gady alyp satylýar. O gelýän pullary da gurbanyň hiç kimden soraman. Ne atşot berýär, ne büdjet planyna sokýar.
Bari 5 milyar dollary öz arkadaş şäherine suya. Ine şonuň üçin bizim pasobelerimiz pes, kandidatatsiýa ýok, ýa-ni hiç da pul ýetenok. Invalidler kovuş üçin, öz kovuşlaryny üçin, ýa-ni bütün dünýä gurmalary ýüzlenýär. Sebäbi hökümetden derek ýok. Hökümet reaksiýa beren ok hiç ýeri. Halkyň ýa-ni hemme soraglaryna reaksiýa beren ok. Ýalňa men ýa-ni ýakynda men görkezdim 36 sany mektep muallimleri haýyş etdim, maňa çykyş etberdim diýip. Men size çykyş etberdim. Düşündürdüm. Şol ýaly kyn. Şol iki sany, iki kelleli prezident, ýagny Atalogul Berdimuhamedowlar bizim döwletimizi zalojny aldylar. Biz şonun diýinmeli. Ananyň sen Amerikada 350 milyon dolar utayla taraýada watanyňda problema bolsa, adam bolýan bolsaň, sen namysçan bolýan bolsaň, bagty bolmasaň. Sen dogunarnaşaga, ýa-ni dogdokda ýerleşýär, senem milyonlap, ýa-ni bir topar karlar alıp gezip ýörsiň Amerikada, kazinodan kazinoda. Bolmaz beýle. Birinji bilen her wagt her adam Türkmen bolsa, Türkmenistanda dogulun bolsa, döwletini pikir etmeli. Döwlet diýmek näme? Döwlet diýmek hökümet däl, döwlet diýmek biz halky, halkyň ýa-ni topragyny pikir etmeli. Häzir bizim topragymyzy, bizim ýerlerimizi basyp aldy Atalogul. Biz şoladan diýinmeli şu durumda. Şonuň üçin biz ýene bir gezek çagyrýar. Cuma namazyna gaýrat edip barın. Kimde kim namaz okap bilmeýän bolsa, ýöne şul hereketler golýan bolsa, mescidin gapysyna baryp daşyna oturuň. Dogunma garaşýan, ogluma garaşýan, kakama garaşýan, dostum otel içinde her çykdy bilik çek diýip oturuň. Polis, MHM, harbi, prokurorlar ýüzlenýär. Halkymyzy ellemeň. Olar kanun bozanok. Halkymyz hereketleri başlaýar. Siz halkyň gözüniň oduny aldyňyz, inni halkyň gözüniň oduny özüňiz ýakyn, görkezin, hereketlerine azar bermeň. Halk bir güýçlensin, halkyň içinde edermenler, gahrmanlar döresin, bolmasa halkyň identifikasiýasy ýok. Käwak gatrak gitse goýberin bolýa, açyk bir maral okanda goýberin, basyp elini daňyryp, urup, akydip, 10 bolup bir adamy urup, bir awraýçylygyňyzy görkezmeň. Bizim halkymyz içinde kimde kim tanqidrak bolup biler, kimde kim gahrmanrak bolup biler, kimde kim gowşokrak bolup biler, kimde kim söz ustady bolup biler, kimde kim aýdymçy bolup biler. Dürlü adamlar halk emele getirýär we dürlü taraplaryň ösün halky emele getirýär. Halka diýmeň, halk mukaddes zat. Türkmenistan döwleti üçin halk mukaddes zat. Prezidente deň, işledim şonu. Şol kezzaby öz Kasamaýdan sözlerinden tutun da işledin. Halka hyzmat etmeli. Men her gezek çykyşlarynda görkezýärdim Gurbany bilen Serdaryň Kasamaýdan sözlerini. Näme bir işler oklar? Näme halka degýär? Halkyň näme günäsi bar? Halk saýlamady şu iksan kezzaby. Siz olara gulluk edýäňiz. Utunuňyz okmy? Giýji ýataňyzda Allahyň çagyryp ýatýaňyz. Allahyň önünde siz zulüm, egerde zulüm golýan bolsaňyz, egerde bizim gow arasy asuda döwletimizde zulüm ýatajak bolsaňyz, onu zulmü gollap siz halky zulüm etdiňiz. Şonu düşünün. Şoň üçin polis, MHM, prokuror, harby gullukları halky gollan şul ýa-ni onu halky gollan adamlara men egilip taňa ýakatyn. Köp taňa ýakatyn. Umydymyzam şol sizden. Siz halky gollarsyňyz diýip biz halky öňe sürýäs. Biz halky öňe herekete geçirýäs. Siz halka garşy gitmersiňiz diýip. Siz halka garşy gitseňiz ölümçülük bar. Biz onu istemdik. Biz diňe kanun ýolla elinize ýara almaly, arasy ýolla agzybirlik bilen utmaly halky her wagt aýan. Siz eşit gören näsiňiz? Elinize ýara alyň, onu alyň, urun, döwün diýip biz aýan nädir? Ýöne halkyň isleglerine biz hormat goýýas. Şonuň üçin sizem halkyň isleglerine, halkyň haklaryna hormat goýýar. Biz hak boljak bolsak, birinji bilen MHM, polis, prokuror, harby gulluk halkyň
ýa-ni haklaryna hormat goýmady. Gurbany bilen serdardan talap etmeliler. Olar hiç wagt hormat goýmady. Biz şul ofitserlerden haýyş etmeliler, şolary biz aýtmaly. Şolar birinji bilen halkyň haklaryna hormat goýmaly. Siz aýlanmaly. Halk däl. Siz halka oturup garaşýaňyz, halk dursa arkasyna durjak. Birinji bilen siz halka hormat goýun. Haklaryny ellemäň. Şoň haky barmy şöyle durmak, aýyrmak, ya gitmek, ya da yöremek, ya da çıkmak, ya da aýtmak ellemäň hak bar. Konstitusiýada berkilen hak bar. Şonu goran. Burada bak, İranlar Mollanyny eşden gülkin tutýar, maskaraçylyk bolup. Onu terjime edip arap diline terjime edip goýsaň näder? Bütün arap döwletleri galýar, bilýärmi? Türk döwleti galar. Şonu eşdäýdi. Maskaraçylyk. Aýdym Muhammed ağa. Neme İran'da revolüsiyon olanla vayenliler hem neme vayenlicaz abiyamiydi. Halk ne etti? Gül alıp şu yaraklarının turbosunu nemesine şu nemesinin içine dalıyordular. Şuya vayenlilere gül veriyordular. Moskva'da GKÇP olanı benim şu tanıdım. Tankistlere gül verdim. Gül edip veriyordular hep adam. Şol için bizim vatandaşlarımızdan size gül verirler. Şol için size gül yüzlüğün, sizi hormat bilen size seyreder. Şol için halk tarafı verir. Yine men ýene bir gerek bizim halkymyza ýylanjak bolýan umytdan gaçan adamlar. Men size bir hakyky taryhy düşündireyim. Men durmuşumda bolan taryh. Muny men ýa-ni jöhitlerden öwrendim. Eger jöhit maşgala seyretsem, şonu çağırjyk bolsa, şu gowşak bolsa, gowşak dogulanan bolsa, saglyk gowşak bolsa, kellesini diýip alap sen iň akylly dünýäde adam. Sen ykbalyň gaty wajyp adamza düşünip moýanky gollap galdyryp mundan Einstein ýasaýarlar. Benim türkmenimiz näme diýär? Sagdynak bir nimerak bolsa kellesini urup, "O, goşulma, eýtme, beýtme" diýip şol adamyň geljekde öz ýa-ni häsiýetlerini aştyramdykdy. Bu ýumur ýaz. Bir. İkinci, eger biz halkymyza "Ay, bu halkdan derek ýok, muradaga üns berme" zat diýsek, şeýle de mokgalar. Men sada dille aýdyn. Erteden akşama bir sagdym geroy adama üýşüp 10 wagt sen çmo diýsen, onanyň 2 aýdan soň çmo bolýar. Biz golluq bermeli. Biz motivasiýa bermeli. Näçe bizim halkymyz öz taryhyndan bir gowşak ýa-ni ampliduda girende biz onu depkilemeli. Ýok. Halk näme? Halk biz. Sen, men, näçe biz birek-birimize sögmeli? Ýok, biz gollamaly. Minimum gürlemeliler. Minimum erwesat diýmeliler. Minimum biz ýa-ni elbilsek kömek etmeli. Biz şonu edemiz. Onuň gen görýär. Näçe türkmenden gaçýar. Näçe bizim halkymyz olaýal gowşak, näçe bizim halkymyz gowşak däl. Bir Türkmenistan prezidenti, onun milli lideri ve daşnaky kezzaplar gowşak. Şonuň ne de wyjdany var, ne ahlak taýdan şonuň derejeleri var, ne de şonuň namysy var. Halkda günah ýok. Şolar şu halk şu güne salýar. Şoň üçin halk agyr günne motivasiýa bermeli, golluk bermeli. Pul, dil, kömek, fizik kömek, näme kömek gerek bolsa, biz birek-birimize ýakynlaşmaly, elektron ýaly çekişmeli. Onda biz ýeňmeli. Biz ýeňmek üçin bize bütün halk gerek. 3% halk gerek. 3% dogumly, gahrman olanlar bar, gyýylaran bar, aýal maşgalarymyz bar. Gahrman oglar bar bayrmanlar. Şoň üçin bizim ýeňişimiz realny, bizim aýtjak zadymyz gatyr ýaly. Inanyň. Bu bir fantaziýa däl. Gurban guly şul häzir mass mediýanyň ösmegi bilen, durmuşyň ösmegi bilen, 20-nji asyryň ösmegi bilen, 18-nji asyryň tehnikasy bilen Türkmenistan dolandyrylmaly. Ine bu fantaziýa. Bu mümkin däl. Düşünüň şoňa. Silkelenin ine bolly. Herkede girin. Biz ýöremeli. Muhammed ağa, aýtjak zadymyz barmy? Men sizden köpräk maýdan Yok, doğru, hemen doğru. Onun üstüne gurrum yok. Dine aýtýana ön oyuncu yoktu. Yeki ödi, eline pistolet alıp etçek işini edip ödi. Ne ettirtler. Vatandaş da kömek edip. Sizem yekede.
Bütün dünya siz bilen, kanun biz bilen, vecdanlı adamla biz bilen, hükümetin hemme işgärlerini arda bir tokum sırazı yok etken, mescitlere var. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz efirimizni gutarýas. Ýene bir gezek men sag bolsun aýdýan Ramazan bayramyna baran şo ýerde aýatlary okap, bütün musulmanlara aýatlaryny başlap, öz adalatly asuda dilgleri eden vatandaşlarymyza ve bütün Türkmen halkyna içinde daşyna mecbur ýagdaýda giden, taşlak giden, mecbur ýagdaýda öz pasportyny goýan adamlara hemmetine sag bolsun aýdýan we bir arzum var. Hemmemiz Türkmenistana üýüşüp, diktator aýyp, bir 3 gün bayram edip, hemme betbaççylygy ýadymyzdan çykarýar. Ol arzularyny daşlaýan diňe bize bagly. Biz finish ýoluna, biz eýýäm el ýeterlikli ýeňiş ýanymyzda. Diňe bize bagly. Bir ýerdem bagly. Indiki ýetirişikler çeldi. Hoş sag bolun, hormatly vatandaşlar. Hoş sag bolun.